Eý. Hank geldi, wank geldi, geldi. Tur ýeriňde näme otyrsyň? Ýyldyz geldi, ýyldyz. Nämäň geldi da, gowumy ýagdaýyň, zadyň, özüň duýşuň zadyň gowumy? Zatdan habaryň ýok. Häzir seň öňüňe ýyldyz geldi, hank geldi, wank geldi. Nämäň hank geldi, wank geldi saý? Dik dog gireňok, sen dik dog gireňok. Al seň öňüňde dik dog parlak geldi. Hank Geldi wank geldi başardady güçürdedi sözümem bar. Ha, gör, Şu gör. Trend boldy trend. Görýär. Şumy? Nämesini göreýin o depäňde suw akyp dur ýoldan geçip barýarkaň. Biraz motoryny likasyna sürede. Hank geldi wank geldi başardady güçürdedi. Şu trend. Kelläň üýtgäp dur. Ha, depäňden suw guýlan wideoň görlüp dur. Näme o taýda, näme bolup dur? Meni bar-a, diňe siz, siz tanaýardyň. Indi hemme kişi tanaýar. Seň öňüňde dik doň ýyldyzy aňk geldi, waňk geldi dur şu. Başardady, güjürdedi. Başardady, güjürdedi. Aňk geldi, waňk geldi. Sen dik doň internet düşüneň, mal sen, mal. Gidip gidip. Hawa, bar git. O, gör. Jumadagan. Men maý. He, men telefonumy goýup git bar öz telefonyňda görkez bar. Meň adym belli. Boldy. Aňk geldi, aňk geldi. TikTok. Basyrda güjürdü. Meň ýanymda aňk geldi. Heý, Täze ýyla çenli on prosent skidka diýdiler bilen. Şu mebellerem geçip dur, geçip dur. Heý, Allajan, meňem bir bagtym açylaýsatda täze ýyla çenli. Aý, owadan oglan duşaýmaly-a. Waý, borlugy owadan diýip oturmaýyn. Ýüregi owadan bolsa bolýa. Akja bir oglan duşaýatda. Borla agam diýip durjakgä, garaýagyz bolanyňam zyýany ýok, ýüregi ak bolsa bolýa. Ýöne Allajan täze ýyla çenli menem bir geçäýsedim-dä. Allajan itmesene-o. Özümem gelýän-ä. Waý bul oglany. Waý bu gyzy.